Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosu Dünya Türkmenleri gepleşiginiň ynha bugünkü sanyny 12-nji dekabr Türkmenistanyň beýtaraplyk güni münasibetli Dünya Türkmenleriniň beýtaraplyk bilen baglanşykly garaýşlaryna önükdirýär. Gepleşigimiziň ilkinji mehmany daşary ýurtda ýaşaýan türkmen diasporasynyň görnükli wekillerinden ýazyjy, şahyr, metbuat işgäri, şeýlede gün neşriýatynyň başlygy hormatly Akmuhammed Weltapar. Akmuhammed Weltapar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Sağ olun. Akmuhammed aga, ine bilşiňiz ýaly her ýyl 12-nji dekabrda Türkmenistanyna beýtaraplyk bayram bellenýär. Inha siz dünya praktikasyna, dünya ýüzüne şu beýtaraplygyň nähili iş ýüzüne geçirilýänini görüp gören bir türkmen öňdewarjy hökümine öz pikiriňizi aýdaýsaňyz. Türkmenistana gerek gelenini beýtaraplyk gowy saýlanyp alynan siýasat, bu siýasatyň düýbünni göz başynda Türkmenistanyň ilkinji daşary işler ministri Abdukuliyev ýatyr. Abdukuliyewiň teklibi bilen ilkinji gerek bir orta ara alınıp geňeşilip uran siýasat. Ýöne Abdukuliyew muny 90-njy ýylda teklip edenini ilkinji gerek pozitiv beýtaraplyk siýasaty diýip teklip edipdi. Bu hakynda soňra Abdukuliyew bilen biz 1994-nji ýylda Moskwada guruldaş boldy. Abdukuliyewiň sözlerine görä beýtaraplyk siýasaty kabul edilenine soňra 94-nji ýylda Abdukuliyewiň başda teklip eden manysy bir neme ýoýuldy hem de pozitiv diýilen söz aýrylyp diňe beýtaraplyk diýip kabul edildi. Ýöne şeýle kabul edilenine de ol şeýle görnüşdi. Diňe ýani Türkmenistanyň beýtaraplygy diýip kabul edilenine de şonu pozitiv görnüşde alyp barmaly. Hökman o adynyň öňünde şo söz bolmaýanydy. Pozitiv beýtaraplyk diýmek näme anlady? Bu Türkmenistan beýtarap ýurt, ýöne Türkmenistan hemme meselede diňe progressiv zatlar gollaýar. Dünya derejesinde diňe ýagşylygy, demokratiýany, adamlaryň hak hukugyny, şol samy öz halkynyň hak hukugyny goraýar. Külli türkmeniň hak hukugyny, medeniýetini, dilini gollaýar diýen manda alyp barmaly. Başga hili bolsa, onu ol pozitiv beýtaraplyk bolmaly, asla beýtaraplyk bolmaly. Ýöne umumyň bir zady şaýda hökman ýatlatmaly. Saparmat Niýazow beýtaraplyk siýasatynyň tamana öz teklip eden ýaly boldy. Ýöne men şu pursatdan peýdalanyp halkyň dikkatine ýetirýän bu siýasatyň göz başynda Abdukuliyew bar. Şu beýtaraplyk dünya türkmenlerine päsgelçilikmi? Ýok, ol beýtaraplyk hiç bir jahdan dünya türkmenlerine päsgelçilik bolup bilmez, bolmaga hakam ýok. Elbetde siziň goýan soragyňyz dogry. Beýtaraplyk siýasaty hiç bir jahdan külli türkmeni gollamaga, türkmeniň dilini, medeniýetini saklamaga, ösdürmäge päsgel bermeliler. Egerde şoňa päsgel berýän bolsa, şol uğurda Türkmenistanyň etjek hereketini şäklendirýär diýip düşündirilýän bolsa, onda ýa-ha beýtaraplyk siýasatyny düşündirilýän Türkmenistanyň ýolbaşçylygyna ýa-da düşünmezlige salynýar. Egerde beýtaraplyk siýasatyndan uğur alsaň, onda Türkmenistan tersine şu siýasaty harby maksatlar üçin näle, eýsem medeni maksatlar üçin bütün dünýäde şeýle aktiv ulanmaly. Beýtaraplygyň manyny şonda. Men hiç şeýle başga bir döwlet bilen harby ýa-da strategik ýaranlyga giremok. Buna biziň beýtaraplyk siýasatymyz ruhsat berenok. Ýöne biz diňe medeni derejede dünýäde iş alyp barýar diýen manyny berýär. Akmuhammed aga, ini şu Türkmenistanyň dünya türkmenleri siýasaty bar. Biram beýtaraplyk siýasaty bar. Siziň pikiriňize görä şul iki siýasat ýoksam gapmagarçylykly anyp barylýarmy ýa bir-birine gapmagarçylyk görýärmi? Siz şuna nähili baha berýäňiz? Bu elbetde beýtaraplyk siýasatyna gaty ziýan berýär. Türkmenistanyna geçirilen dürlü milli bayramçylyklara, resmi bayramçylyklara daşary ýurtlardan türkmenler çağırylýar. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň ady peýdalanýar. Egerde hakykatda da türkmen diasporalarynyň bir görnükli wekiller çağırıljak bolsa, onda bu siýasaty üýtgetmeli. Indi ikinji mesele, ýanky gozgan mesele. Egerde türkmen diasporasynyň wekilleri daşary ýurtlardan çağırylýan bolsa, onda näme üçin daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen diasporasyny gollamaly bolanyna Türkmenistanyň beýtaraplyk siýasaty täsir berýärmiş. Olar çağırmaga täsir berenok, olaryň adyny peýdalanmaga täsir berenok. Emma olary medeni gollaw berjek bolsaň, onu täsir berýärmiş. Taýda hiç şeýle many ýok, logika ýok bir aýdylýan zatlar. Ýa-ha sen daşary ýurt türkmen diasporalary bilen doly aran ketmeli, olaryň adyny peýdalanmaly. Egerde sen şolaryň adyny peýdalanmaly
bağlanýan bolsaň, sen şolaň öňünde borjun bar. Umuman Türkmenistanyň döwlet hökümini, külli türkmeniň ýeketek bir garaşsyz döwlet hökümini bütün dünýä türkmenleriniň öňünde ulakan borjy bar. Döwlet hökümini. Türkmenistanyň döwleti, daşary ýurtlardaky türkmen diasporasynyň dilini, medeniýetini saklamak hem ösürmek üçin gerekli çykdyjylar etmeli, gerekli işler etmeli. Bu meselede bir taraplyga bukulup olara kömek etmekden ýöwsellik etmek, daşa durmak atymamartlyk bolýar. Gepler Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mähkemende olanlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň bugünkü temasy bir taraplyk dünýä türkmenlerine päsgelçilikmi? Inniki söhbetdeşimiz dünýä türkmenleriniň wekili, Owganstanda ýaşaýan türkmenlerden Gulam Resul aga. Gulam Resul aga, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Sağ bolun, sağ bolun. Gulam Resul aga, ine Türkmenistan her ýyl 12-nji dekabrda bir taraplyk bayramyny belleýär. Ine sizem Owganstanda Amy derýaň boýunda kynçylyk çekýän türkmeniň bir wekili. Siziň pikiriňize görä, Türkmenistanyň bir taraplygy, beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmenlere kömek etmäge täsirçilik töredýärmi? Siz şuňa nähili garaýaňyz? Türkmenistan biziň goňşy hemsaýamyz. Türkmenistan özü bir tarap, ýöne bir tarap Türkmenistan mendi boturan bilen hem dünýäde boljak iş ýok. Näme üçin bizler ugan türkmenler bolup mana şu Amy derýanyň kynarynda bizler ýaşap, daýat bir tarap bir boturmançyl biz türkmenlere hem Türkmenistanyň kömek etmekligini bir haýyşymyz bar. Näme üçin arada Kamanabul Amamnazar Akine bender gelip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdi Muhammadow Akine benderde kol birlere wada berdi. Biz serhatmyşyn oturan türkmen doganlarymyza bir mektepler hem açyp berjek, şytanalar hem açyp berjek. Bundan ol Türkmenistanyň daşary işleriň ministri Şybırgan vilayetimize gelýän wada berkitdi. Bu karkyn ulu suallarynyň Amy derýanyň kinaryny gurşap berjek diýip. Ýönelik bu gepleri agzlar aýtylýar da hiç amalda edilen ýok. Biziň haýyşymyz şol, biz bir taraplygyna bir hem taraptar. Bir tarap bolsa kabirlere hem gözüňünde tutsa, näme üçin biz gowunyp ýörüp, näme üçin Türkmenistan bir tarap döwletdir. Ýönelik biz bir tarap bolmasa, biz onuň goňşysy, ortamyzda bir derýa bar. Biziň haýyşymyz Türkmenistanyň prezidentinden ugan türkmenlerine derýanyň aňyry ýüze Türkmenistan daryýy bizler oturlar bolsa karankyda otur, ol doganlarymyz mana giýje görüp otur, olar ýaktylykda otur. Ýöne biziň haýyşymyz şol, bizler türkmenlere hem bir adola gözüňe tutup gitdiň kömekleri etseler, her bir zatlar billere hem kiyen ýok. Näme üçin men 53 ýaşadym, 53 ýaşyň içinde biziň garkyn hakimligimizden Türkmenistana bir edilen hyýanaty biz işlemiz ýok. Hiç bir Türkmenistanyň serhatynda biziň o hakimligimizden hiç bir hyýanat bolan ýok. Şonuň üçin hem billere gözüňe tutup Türkmenistanyň prezidenti her bir aýdan geplerinde durup her şol kömeklerini billere etse, başga dünýä türkmenlerine hem etse şekilde wagty näme üçin Türkmenistan bir reside döwlet boldy. Her bir dünýä ýüzünde türkmenleri gözüňe tutsa hem Türkmenistan edip biljek. Şoňa üçin meniň haýyşym şol, Türkmenistanyň prezidentinden dünýä türkmenlerine kömek etmekligini men özüm haýyş etýän. Gulam Resul aga, onu şu Türkmenistanyň bir taraplygy şol başta goňşy bolup oturan derýän ýakasyndaky Amy derýän ýetirýän tebiği betbaçylyklary sebäpli kynçylyk çekýän türkmenlere başta şolara kömek etmek, soň beýleki dünýä türkmenlerine kömek etmek üçin bir täsirçilik däl, onda şeýlemi bir taraplyk. Öňki diýene bir tarap diýip oturan bilenem diýene bolmýar, bir tarap diýip oturan leger bir tarap diýip oturup bir özüň saklan bile bir elden ahanym bulaylanma ses çykmýar, keli bile uruşturmadan diýene. Men bir tarap diýip otanymla bir elden ses çykmýar dünýäde diýene. Biziň haýyşymyz şol, kelme hem uruştursa sonda hem bir tarap döwletler onu tanýar. Näme üçin dünýä türkmenlerine şol kömek etmeli? Eger bizlerden haýsy bir dünýä türkmenleriniň Türkmenistanyň görenlemesi babasa olar aýsyn, eger bolmasa biz bir tarap diýip oturanlar bolmaz, öýleri hemme dünýä türkmenlerini gözüňe tutup, bende dünýä türkmenleriniň arkadagy men diýip, eger arkadag boljak bolsa dünýä türkmenlerini gözüňe tutsun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.